Türkmenistanyň polisiýasy we milli howpsuzlyk gullukları dinçileri soraga çekerler. Adatlyk radiosynyň Liwapdaky we Daşowdaky habarçylarynyň sözlerine görä, bu regionlarda dinçileriň soraga çekilmeginden daşary ilata aşa dinçilikden saklanmagy maslahat berýärler. Howpsuzlyk edaralary ýene-de dinçileri soraga çagyryp başladylar. Etatan mesçitlere gatnaýanlary çagyrýarlar. Şeýle-de özüni dini düzgünlere görä alyp barýan adamlar bilen gürrüňdeşlik geçirýärler. Meselem işde namaz okuyanlary gürrüňdeşliklerde Hudaý we dini ýygy-ýygydan agdaýanlary, büdjet pudaklaryny işleýänlere aşy dinçiligiň hut işden kowulmak ýaly netijelere ýetirip biljekdigini duýdurýarlar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji ýanwarda habar berdi. Adatlyň Türkmenistandaky söhbetdeşleri polisiýanyň we milli howpsuzlyk gulluklarının il içinde informatorlaryň köpdigini aýdýarlar. Şeýle-de ular ýylatyň mobil telefonlarynyň barlanýanlygyny we onuň içinden dini maglumatlaryň gözlenýänligini aýdýarlar. Telefonlaryň içini dörüp din bilen bagly suratlary we ses ýazgylary gözleýärler diýip Adatlygyň habarçysy bellidi. Adatlyk radiosy Türkmenistanda dinçileriň ýygdarlanýanlygy barada maglumatlar boýunça Milli Howpsuzlyk Ministrligi we polisiýa bölümleri bilen ençimegedek habarlaşmaga synançdy. Emma resmi kommentariýa almak başartmady. Şol bir wagtda Türkmenistanyň raýatlarynyň howpsuzlyk gullukları tarapyndan soraga çekilmegi bilen bagly ýagdaýlar öňem ençimegedek ýüze çykypdy. Hususan 2018-nji ýylyň fevral aýynda Adatlygyň Daşowdaky çeşmeleri meçhide barýan ýaşaýjylardan we döwlet işgärlerinden namazdan el çekmegiň talap edilýänligini habar beripdi. Olara şeýle soraglary berýärler. Näme üçin namaz okuýarsyň? Kim bilen gatnaşyk saklaýarsyň? Enatan kim? Soň bolsa olardan namaz okumazlygy we meçhide gatnamazlygy talap edýärler diýip Adatlyk radiosu bilen gizlinlik şertlerinde söhbetdeş bolan çeşmelerimiziň biri aýdypdy. Onuň sözlerine görä soraga çekilýän adamlara meçhide ýa-da iş ýerinde namazyny dowam etdiren dinçileriň işden kowuljagy barada duýduruş berilipdi. Şeýle-de Adatlyk radiosynyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä Türkmenistana daşary ýurtlardan gaýdyp barýan tähmet migrantlary hem aeroportda soraga edilýärler. Olaryň telefonlary barlanyp içinden din bilen bagly maglumatlar gözlenýär. Mundan öň Türkmenistanda dinçileri murt sakkalyny tirmaga mejbur etmek, namaz okumagy besetmek, namaz okanlaryň işden kowulmagy barada wakalaryň ençemeti ýüze çykypdy. Türkmenistanda meçhitlere gatnaýanlaryň we namaz okuyanlaryň uly bölegini 30 we 40 ýaş aralygyndaky orta ýaşlylar emele getirýärler. Türkmenistan esasan musulman ýylatly dünýäwi döwlet, din adatlygy ýurduň baş kanuny we ýurduň öz üstüne alan halkara borçnamalary tarapyndan kepil geçilýär. Emma halkara ýyllyk hatabatlarynda şol sanda Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň din adatlygy boýunça hatabatlarynda Türkmenistan ýyllar boýy dine döwlet derejesinde iň berk gözegçilik edýän ýurtlaryň arasynda agdalýar.